Ine oğlum, üç asırın şayadı bolup oturan bu koca tuğdagacı bilen Ustad Halife Sadanna Mullaga ençeme yolu didarlaşmaklık netip edipdir. Bey be, 3 asırın diýdiň mata? Hawa oğlum, üç asırın. 21, 20. 19-njy asyra deşli bolýarda onda. Hawa 1881-nji ýyl oturdular. Bu tuğdagacı bilen Mullaga her günden ýaly didarlaşar eken. Debäbini bilesiň elýär oğlum. Howata. Tuğdagacı Türkmen normuşunun ovadlı darağıtıdır. Hormatly prezidentimiň döwlet galamyndan çykan "Ýyly döwlet geler bolsa" adly kitabyna şeýle tetirler bar. Haly, bedew we dutar sary. Bular üç sany beýik gymmatlyk. Türkmen halkynyň eýsilmez boýsunjynyň gözbaşy bolup durýarlar. Gaýtalap bolmajak gözelligi we nebizligi özünde jemleýän türkmeniň dutar mukam sazlaryny hakykat ýüzünde milli sunuwatyň kämilliginiň nusgasy hasaplanýan türkmen hallary we özüni belli edici ahalteki bedewler bilen bir hatarda goýmak bolýar. Halynyň nebiz nakşyny emele getirýän müňlerçe çetimleri çetmek, dutar sazlarynyň esasyny düzýän hem we sazlaşyk taraplarynyň bir sydyrgyn gerekleşmedini meňdeşdir. Ata, dutar saz uraly haçan döredike? Bir wagtlar Babagambar diýip bir ýaş ýigit bolup duralım. Ol Hedret Ali'nin atbakar eken. Günlerde bir gün onun kalbına ütköşük bir owaz gelip ol saz guraly dutar ýasamaň oruna çykýar. Dutar ýasap bolandan soň onu saz çalmaga başlaýar. Onun terediyen, düldül diyen atı, Babagammaryň çalýan sazyna aşyk bolýar. Janar bolsa da, şol sazdy oňup bilen o. Türkmenlerde aýdym saz sunuwatynyň döreýşi aşyk aýdyň hemde Babagambar ýaly belli şahsiýetlerden aýdýar. İl arasynda olary juda gadymy döwürlerden märi bagşylan hemde sadanlalan keramatly pir hasaplanıp gelýär. Türkmen halkynyň arasynda juda gadymlardan märi gelýän rawayatlary görä. Gorkudata odonlon piri, Babagambar sadyň piri, aşyk aýdyň bolsa bagşylan pir hasaplanýar. Her ýyllyň ýaly aşyk aýdynyň mekanyna hemde gadymy pendi düzüniň gödül künjegine Babagambaryň hatirasyna aýdym saz bayramçylygy gurulýandyr. Şonu döwre urap aýdym aýdýan, joşup saz çalýan sunuwdy saatlaryny diňlemek unudulmaz täsir galdyrýar. Ata, dutaryň mulaýym owazy bar he? Hawa diýsen mulaýym oğlum. Dutaryň owazy yüreklemede melhem merýär. Ata, şol gadymdaky dutar şu wagtdan çalynyp ber he?
Ogo, tutar şeyli acayip saz kuralı olan son on ömrüm uzuyor. Ata babalarımız onu şu ünlümmüde çenini devam ettir geliptirler. Türkmen ilinin bagşy sadanlary dugtary hem işe eginden asyp getdirler. Asliyetinde dugtary guduratly Kur'an, janyny da, madamalyk sırdaş hükmünde edýärler. Türkmenin beýik saz ustady Mulla Täsmiradow şeýle diýipdir. Dutary bir gün çalmasan Kur'anyň özü. Iki gün çalmasan eliň. Üç gün çalmasan iliň biler. Orta asyrlarda dutara çalymdaş ýene bir saz guraly tanbur meşhur bolupdyr. Bu adam Muhammed Farabydan başlap türkmen topragyna ýaşap geçen köp sanly alymlaryň saz baradaky ilmi işlerine duş gelmek bolýar. Olar dutaryň kyýaly gazma kädili, ýüpekden goşa kirişli saz guraryna tanbur diýipdirler. Tanbur diýen ad nushuy edebiýatymyzda da giňden ulanylýar. Malty mulupragy tanbur alyp beýik nagra çallarsam diýse, muny öwül tagan kätibem alyp götürýär. Bagşylar tanbury berilip kılsa ahyn Nevaz, Zülcelallar meniň bu işlerge çäre az. Wagtyň geçmegi bilen tanbur sözi dürli ütgeşmelere sezewar bolup, kä tambur, kätede tamra ýa-da tamdyra diýilip atlandyrylypdyr. Dutar sözi bolsa ilkinji gezek 15-nji asyrda ýaşap geçen Zaynulabbiddin al-Hüseyniň Sazyň ilmi we amaly kanuny adly kitabyna agdalýar. Ata, yine azıcık yatayın bugün deyin şuna. Ana tur oğlum üstüne gün odurup yatmadı. Bugün bizim etmeli işlemli Bolýar. kene. Ata, dutaryň ýasal şakynda da bilýärmi? Bilýän oğlum, bilýän. Atajan aýdyp beräýde. Hani, dinle oğlum onu. Dutar ýasamak, onu da gapagyna kakyp, perdesine basaňda zarňyllap duran dutar ýasamak yeňil ýelpa iş däldir. Bu işe aýratyn üşük, sabar takat, gözüň bilen beýniň deň işlemegi, eliň sünnäligi gerekdir. Sınıf saatlar dutar saylap seçilen ağaçtan yasayanırlar. Oňam öz syry tilsimaty, göz bilen görüp dälle, ýürek bilen duýup bilmeli aýratynlygy bar. Dutar saat guralynyň ýasalşy şu pursatdan başlanýandyr diýip pikir edýänsiňiz. Aslynda ine şey. İlki bilen dutar boljak ağaca saylap bilmeli. O bolsa hökman adından ençeme ýyl aşan tuğda ağacı bolmalydyr.
bir işe ustalar diýsen ünsli, kanagatly çemeleşipdirler. Ezber, ertirinin gamyny ýýän, ýatan duýtarynyň owazynyň belent tarypynyň tükenmez bolmagyny isleýän ustalar owa aýlanyp, ýadaman ýaltanman garry, onda da synasy has sagdyn görnüşi göze gelýuli tutlar saýlapdyrlar. Duýtar ustasy ýyl içinde iň seýlanýan, senedi hakdan berilen adam hasaplanypdyr. Duýtar boljak tuğdagajy köplenç güýz ahyryna akrap mewsimine goparylyp köwlenipdir. Ganimat yalaňaşlanan agajy odol suw akan akaryň ýa-da uly salmaň içine şuň gömüp üstüni ygvar toprak bilen basyrypdyrlar. Şunna ustalyň köp ýyllyk tejribesine görä, gura agaç ygvarda bişipdir. Belli bir wagtdan soň agajy çykaryp duýtar boljak bölegini kesip alyp, ony ganimat guradyp, diňe şondan soň ustaçylyk gurallaryny alyp duýtar ýasamaga girişipdirler. İňe bilen goýu gazan ýaly diýdirýän iş dartgynly hem dowamly bolupdyr. Öz wagtynda da juda jogapkärçilikli etmeseň, ýasan guralyň kemter ýeri derrew bildiripdir. Sapyny bolsa, erik agajyndan ýasapdyrlar. Asliýetinde duýtaryň perdesini bowmak, ulak ýasamak, kirişlerini saýlap almak, olary düzmek hem öz başyna sunugat. Her öň ýetene başartmaýan, diýseň duýgurlugy, näzikligi, ezelden berilen başarnygy talap edýän kesipdir. Şolar bagşylaň aýdyşy ýaly bir ulakdan gopyp, bir düzümde jemlense, gümmürdeýän duýtaryň owazy kulaga degeni özüne imrindirip yüpsüz daňya goýaýa. Hormatly prezidentimiziň Paragatçylyk sady, dostluk dogunluk sadaty kitabyna şeýle getirler bar. Rowayatlaryň birem meşhur Şükür Bagşynyň eline hiç ýyl ýara galman duýtaryny alyp dogunly ýetirlikden boşatmagy gideni hakyna rowayatdyr. Hadi senin gara. Adamlar. Bu tarlayalım. Gerçekten bütün avşam benim kelýändir pikir gelmek. Etme ýypasy. Görüşi duýtar bilen agam falasetine awryp batdyr. Sungut yaradılışın hakik güzelliğini aydın etbilýän üçin zadırlar. Ol yüreğin erkinin emridir. Bar gudrut hem şonnadır. Sungut anlayıştan ruhu mazmun alýa, baylaşýa, beýgelýä. Şükürün sadı bile bir ödü. Yönü dünya ýaly baýlygy bar. Sebäbi ol dünýäni ruhu anlayışyna özleşdirdi. Ine belli sadanna, mert şahsiyete berilen hakyky baha.
Türkmenistanyň şäherlerinde geçirilen arkeologik gazywatar işleri bu toprağın ýokary derejede ösen irki medeni merkezleriň biri bolanlygyny kereňsiz subut etdi. Türkmen halkynyň üren bay ruhu ahlak hem maddi mirasy şeýlelikde dünýä sivilizasiýasyna öňjülik boşandyny goşdy. Ine bu saat ene diýip atlandyrylýar. Tada deýiş näme soraňyz bolsa sora beriň. Cemal, üns bilen seni diňleýär. Moýlum, ene sadaň döreşi bar, aýdyp beräýseňiz. Menim şo soragy berjekdim-de. Bir gün bagşy sadanlaryň dördüsi uly toýa bile düşüpdirler. Biri-birine juda syýlaşykly, hatire mertebe tutmagy başarýan, şeýle-de degişmegi hine gatışmagan başarýan ussatlar, giýjöýlänler bir owaň orta urpünden geçip barýa kalar, ynha bir geliniň bäbe kuduleýşi kulaklaryna degip sakka duranlaryny bilmän galypdyrlar. Asal o geliniň lawzy owady şeýle bir süýje eken. Owaň ähli uly kiçidi öýüň durluklaryny serpip, käs bolsa daş şakyp, ulak gerip o huduýuny diňläpdirler. Sağa uklapdyr. Gelin hudusunu goýupdyr. Bagşylarym mehman ýerlerine baryp, çaý çörek ýenlerinden soň bagşyň biri ýanky eliniň hudusy şolary ýalrak dälmidi diýip dutarda heme geçirip ugrapdyr. Soň bir-birden o yer şeýleri ýakdy. Bir yerin beýlere gal diýişip olar. Ahyrynda da üýüşüp çalpdyrlar.
dutar çalmagy ürän iýinçe. Ajaýyp sunuwat tasaplap, oňy ürän aýawly çemeleşipdirler. Beýik ustaatlaryň asyrlar boýy sünnälän mirasy, berk talaplaryň gyşarnyksyz berjaý edilmegi netijesinde dutar saatlarynyň iň bir gymmatly nussolary häzirki günlere ilki başga görnüşine gelip ýetdi. Ata, men düşünüp bilemok. Öňkü döwürlerde nota ýok ekene. Nädip sağlarymyz bu günlere geldik ha? Ha, sen gat dogry aýdýaň oglum. Türkmenler asyrlar boyu dutary notası çalypdyrlar. Olaryň notası bagyşy taýdanlaryň ýüreklerine ýerleşipdir. Ol halipadan şägirde diňe ýad üstü bile geçirilipdir. Indi düşündiňmi? O ata. Ýaşullar, inni bolsa men size täze dördün sağlam şalt berin. Sadyň Türkmenistanaky ýaly üns berilýän giňişleýin ýaýran kem täsir edýän başga bir ýurdy gözüňe getirmek kyn. Ol umumy halyk gazanan bolup galmak bilen özüniň kämilliginiň ýokary derejeden üpçün edýän usfatlyk häsiýetini kem ýitirmeýär. Bu sözler Türkmen saady boýunça ilkinji gözlög işlerini geçiren Viktor Aleksandrovich Uspenskiýa degişlidir. Alim 1925-1929 ýyllarda Türkmenistan boýunça 3 gezek saat etnograf ekspedisiýasyny gurnady. Şonuň netijesinde de Belyaýew bilen bilelikde ýazylan Türkmen saatly düýpli almyş peýda boldy. Türkmenler üçin edermenligiň, mertligiň, jomartlygyň, watany söýmegiň, ýagşylyk etmegiň nusgasyny ögürlen görogly begiň egni hemişe dutarly bolupdyr. Mukamçy kompozitorlar dürli ýyllarda ýüllerçe saat eterlerini döretdiler. Ajaýyp aýdymlar, şeýlede köp sanly dutar we gyjak saatlary bilen millet sunuwatyň altyn gaznasyny baýlaşdyrdylar. Türkmen saady, parakatçylyk saady. Türkmen saady dost dogonluk sadydyr. Ol ýanglanar durar şirinden şirin, ol äleme dolun köngül ýadydyr. Mukamy dinleýän hayrana galar. Onu aýratyn bir edizlik bardyr. Dinleýärken göwnüň gelir heýjana, dutaryň owady baky güldardyr. Türkmen dutarynyň owady, türkmen kalbynyň, ýüreginiň owady, türkmen ruhunyň belent insan perwerlik derejesi, parahatlyk senasy, türkmeniň akbaly. Sunuwatyň we medeniýetiň merkezine öwrülen ak şäherimiz Aşgabatyň gözel künjekleriniň birine sunuwat heykeli oturdurly. Bu ajaýyp sunuwat heykeli milli aýdym saat sunuwatymyzyň halkyň arasynda hasam meşhur bolmagyna uly tergi berdi. Sebäbi bu üstünlüğün sakatyna hormatly prezidentimiziň sunuwaty bolan belent söýgüsi öz beýanyny tapýar. Şo söýgüm türkmen milli sunuwatynyň dünýä derejesinde ösmegine hasam meşhur bolmagyna ýardam edýär.